Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları, hormatly tamaşaçılarımız. Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalının atavatanturkmenistan.com saytına gelip qowşan habara görä, iň ýakyn wagtda vilayetlerin arasynda gatnawlaryň ýola goýulmagy meýilleşdirilýär. Mehriban muştaklarymyz, size Google Play Market'ten 4 dilde gürleýän makul sözlük aplikasiýamyz, ýagny priglajeniýamyz barada maglumat bermek isleýär. Makul sözlük priglajeniýasynyň üstü bilen söz çağalaryňyzy, suratdyr oýunlar bilen İngiliz, Rus ve Türk dillerini öwredip bilersiňiz. Makul sözlük jemi 100 000 goly sözi özünde jemleýär. Gelin ne bolsa yurdumyzda bolup geçen täzelikler bilen gysaça tanyşyp bolalyň. Vilayetleriň arasynda gatnawlar yurdumyzda koronavirus pandemiýasynyň aralaşmagynyň öňüni almak maksady bilen çäklendirilipdi. Häzirki wagtda bolsa şol çäklendirmeler kem-kemden ýatyrylyp, vilayetleriň arasynda gatnawlaryň ýola goýulmagy meýilleşdirilýär. Dün saytymyzda ýerleşdirilen habara görä, Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan amala aşyrylýan yerli ýolagçy uçar gatnawynyň 5-nji maýdan başlap täze uçuş tertibine görä täze uğurlary boýunça gatnawlar göz öňüne tutulýar. Yerli ýolagçy gatnawlarynyň täze tertibine görä Daşow Türkmenbaşy Daşow, Daşow Mari Daşow ve Daşow Türkmenabad Daşow uğurlary goşulýar. Bu gatnawlar hepde bir gezek amala aşyrlar. Ozal hem habar berişimiz ýaly tutuş dünýäde bolşy ýaly biziň atavatanymyzda hem öňüni alyş çäreleri gowşudylýar. 1-nji maýda kinoteatrlar we teatrlar işläp başlaýar. Şeýle hem paýtagtymyz Aşgabatdaky sowda merkezleri gaýtadan işläp başlady. 27 aprelde ýurdumyzyň iň iri bazary bolan Altynasır Günnogor bazary öz işine başlady. Bu ýerde arafaçylyk kadrlary berk-berjaý edip agyz burun örtükleri dakynmalydyr. Şeýle hem halkara ýürüt uçar gatnawlarynyň sany hem artdyrylýar. 29 aprelde Aşgabat Moskva uğru boýunça ýürüt uçar gatnawy amala aşyrylýar. Bundan başga-da 1-nji maýda Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy tarapyndan Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüt uçar gatnawy ýerine ýetirilir. Ýaňa belep geçişimiz ýaly 1-nji maýda Kazan Türkmenabad uğru boýunça ýürüt uçar gatnawy meýilleşdirilýär. Mehriban muştaklarym, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek, hoş, sag bolun.